Hemmeňize salam gadyrly izleşler. Şu videony goýmagymyň sebäbi ne görýäňizmi? Näçe tanışdaýdy Eldar Ahmedow bar. Gatken. Sizden uly haýyşym şulan käbir men bolup ýazyşýarmyş. Men ine iň ýokarkysy mendirin Eldar Ahmedow ofisial. Bari 16200 patbeşigim bar. Edil şu wagta. Men bulan birinem tanamak. Men bolup jogap berýärmişler. Ine şu men. Ine. Girin gapdyldygyň ine notajugy bardyr. Aslında şeýle durýar hemmesininki. Ine berde notajuk bardyr menne. Aşagyny aýdymlam duranlar. Adyny okan Eldar Ahmedow ofisial. Ine şol men. Bunu diýmegiň sebäbi men adımdan ýazyşýar. Köpüsi var ýankylan onu men alanmaň diýjek bolýan size. Size duýdurasym geldi şonu. Janyňyz sag bolun gadyrly izleşler. Giýjämiz günni edip sizin göwnüňize ýarar ýaly aýdymlary işläp çykaryp size diňle ders nesip boldy. Iň gowardylar hemme. Sag bolun.